Seminardan soň meň ýanyma psikolog geldi. Soňam ýanymda turdy. Oňaýdan zatlary meni özüne çekdi. Näme söýlen bilmedim, sözleri ýa-da intonasiýasy. Ol birak o täzelik bar diýdi. Birem erwet. Erwet diýsen hiç gaçan mümkin ýaly golaňok. Aýralyk hemişelik. We onu itkötüp bolanok. Siz gyzyňyzy itiripsiňiz. Onu hiç kim çalyşyp bilmez. Gowy täzelik. Aýralyga döze gelseň we onu kabul etseň, siz oň ruhy bilen bile bolarsyňyz. Seňler hemişe onuň beren söýgüsi ýanyňda bolar. Paris Martin, olagdan gizlenip bolanok. Ýöne gaşak bolsaň, sen gyzyň hatyranyň çykarmaly bolýar. Ýonyň ýaşan ömrüni, onuň ilkinji adymyny, we soňky ýylgyşyny hemişelik. Agryny kabul et, Martin. Eşitýäňmi? Oňa özüňi ber. Şeýdip gyzyň hatyrasyny saklarsyn.